Aksa mesjidiniň ähmiýetini üstünligini görkezýän delillerden ýene biri musulman doganlar, Aksa mesjidi ýer ýüzünde Käbeden soňra gurulan ikinji mesjitdir. Buny nirden bilýäs musulman doganlar? Delilimiz näme? Delilimiz Buhary we Muslimde Sahaba Ebu Zer radyýallahu anhyň rowaýat eden hadysy. Ebu Zer radyýallahu anh diýýär, Kultu ýa Rasulallah, eýýü mesjid wuzi'a fil ardy awwal? Diýdim diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme. Ebu Zer radyýallahu anh diýýär, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden soradym diýýär. Dünýäde ilkinji mesjid haýsydyr? Allah Taala ybadat etmek üçin, Allah Taalany tewhid etmek üçin, Allany birlemek üçin gurlan ilkinji mesjid Haýsydyr diýip soradym diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Kal el mesjidul haram. Mekke şäherindäki Käbedir diýýär Pygamberimiz. Kal kultu summa eý. Ondan soňra Ebu Zer diýýär, diýdim diýýär, ondan soňra haýsy? Kal el mesjidul Aksa. Aksa mesjidi diýip aýtdy diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Kultu Ebu Zer diýýär, soňra ýene diýýär gaýtalap aýtdym diýýär, Kem kana beýnehuma? Ol ikisiniň arasy näçe ýyl diýip soradym diýýär. Kal, onda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Erbaune sene, 40 ýyl diýip aýtdy diýýär. Diýmek musulman doganlar dünýäde Allah Tagalaga ybadat etmek üçin gurlan ilkinji öý, ilkinji mesjit Käbe eken, ondan soňra gurlan ikinji mesjit haýsy eken? Aksa mesjidi Kudüs şäherindäki we arasy diýýär 40 ýyl diýýär.